Salam hemen birgedik. Şimdi men takip etdilerine bir daha demek istedim. Mağa köp ziyadiyalar, yadiyalar näme prostoy Nokia'da çekýärmi, ýüzüňe efekt goýaňok, dadeňok, nähilek telefonuň diýip ýadalar. Sizin ýaly abişli telefon, dogollar bekim Samsung telefon, ýyl köne ýemdäl, gaty soňky ýyl täze ýemdäl. Özüm goýamak efekt. Şul men şu durşum nähilek boldy. Şu durşumda çekýär. Men owada lapya efekt goýup özüm her hile edip çekemok. Özüm kan islamok onýalar. Mendem her hile efektler bar çekeýin diýdim. Yani özüm çekemok. Sebebi görýän efektde başga adam şeýle şoý özüni görseň başga adam şu özüne mengden oklar. Men kan adam gördüm şuna TikTokda görüňde başga adam özüm şeýle şoý görýän ýüzüni özüm gören ýalykda. Düşüm mi kadýan şu TikTokda görýän